Türkmenistan Türkiýede galan raýatlaryna artdyrylan charter uçurlary bilen ýurda dolaýar. Türkmen häkimetleriniň Türkiýe ugru boýunça dowamly uçur gatnawlaryny 2 ýyldan hem aşy wagt bäri ýoly goýmaýandygy sebäpli bu ýurtda müňlerce Türkmenistanyny agyr şertlerde galmaly boldy. Azatlyň ygtybarly çeşmesi halkara uçur gatnawlarynyň aglabysyny kabul edýän Türkmenabadyň aeroportuny soňky wagtdan bäri her 4 günden Türkiýeden uçurlaryň goýandygyny seýledi. Diňe geçen hepdäniň dowamynda müňe goly Türkmenistanynyň getirilendigini aýtdy. Charter uçurlarynyň biri bilen Türkmenistana gelen we hukmany karantinde oturup çykan raýatlaryň biriniň azatlygy aýtmagyna görä, her uçury bilen ortaça 300 töwerege adam getirilýär. Ol bularyň arasynda Türkiýede dünýä inen çağıly inileriň hem bardygyny, olara karantinden soň çağılaryny yerli idaralarda hasaba aldyrmak talap edilýändigini belledi. Türkmenistanyň migrasiýa gullugy biýaş eneleri we olaryň çağalaryna 5 ýyl möhlet bilen ýurtdan çykmalyk barada möhür goýýar. Türkiýede doglan çağalary yerli daralarda şol sanyny nikany hasaba alyş bölümini ýaşaýyş şaý gaznasyna dagy hasaba goýdurmak we yerli dogly şakyny şahadatnamany almak talap edilýär. Diýip bu ýagdaýlara saýat bolandygyny aýdan söhbetleşmez belledi. Türkiýeden getirilen raýatlaryň ýene biri Türkmenistana goýanlaryndan soň yerli gümrük işgärleriniň aýal maskalary, olaryň gymmat baha saýtepleri sebäpli hem basy edendiklerini gurrun berdi. Gümrük işgärleri aýallaryň boýnuny birden artyk altyn zynjyr görseler diňe birini galyryp biljekdiklerini aýdýarlar. Galan saýtepler olaryň ellerinden alınýar. Deklarasiýa doldurulýar we diňe degişli gümrük paslaryny tölenlerinden soň bir näçe günden soň ýerine alyp biljekdikleri aýdylýar. Diýip mundan 2 hepde ozal Türkiýeden dolanan raýat gurrun berdi. Hopsuzlyk aladylary sebäpli sagtyetini aýan edip biljek maglumatlary aýan etmezligi soran söhbetleşmez käbir gümrük işgärleriniň egilsigi gidýändigini hem belledi. Gümrük işgäri biz bilen bir uçurda gelen aýal maskalanyň boýnundaky 3 sany altyn zynjyryny, barmaklarynaky 4 ýüzüni geçirmejek boldy. Ol denan bu saýtepleri gyýdyna gelinden ýetlep öz puluny satyn alanlygyny we degişli tölew kwitansiýalarynyň bardygyny düşündirjek boldy. Biraz wagtdan soň bir uly goh galmagara ýazyp başlady. Görnüşinden gümrük işgäri dawa jenjellen howatyr edip ol aýaly saýtepleri bilen geçirdi. Diýip söhbetleşmez nyktady. Sol bir wagtda ol köp halatlarda goh galmagaly hem garamazdan aglaba adamlaryň gymmat baha saýtepleriniň alınıp galynýandygyny sözüne goşdy. Bu ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň gümrük gullugundan we Türkmenabadyň halkara aeroportundan düşündürüs ýa gosmaça maglumat almak başartmady. Türkmenistanyň Türkiýedäki raýatlaryny ýygyna getirmegini ýygylmaşdyrmagy Türkmen häkimetleriniň ozal 30 gün möhlet bilen bu ýurtda wizasyz galyp bilen Türkmen raýatlary üçin wiza düzgünini ornaşdyrmagyny soran we Türkiýanyň bu baradaky degişli karary kabul eden döwründe bolup geçýär. Türkmen häkimetleri wiza düzgünini girdimeginiň Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe seýahat etmek mümkinçiligine nähil täsir etjekdigi barada resmi düşündürüş bermedi. Türkiýe ozalky ýeňilleşdirilen wiza düzgünleri we dil umumlygy sebäpli Türkmenistanyň raýatlary üçin zähmet migrasiýasynyň esasy ugruny öwrülipdi. Türk migrasiýa gullugynyň habaryna görä 200 000den hem aşy Türkmenistanyny bu ýurtda kanuny esasda ýaşaýar. Emma garasy çeşmeler hakyky sanlaryň bir näçe etse köpdigini aýdyp Türkmen hökümetiniň raýatlarynyň daşary ýurt pasportlaryny degişli wekilhanalarda täzeläp bermeýändigi we diňe kesitli pasportlaryň möhletini 2024-nji ýyl içinde uzaldýandygy sebäpli türkmenleriň köpüsiniň bir kanun esasda ýaşaýandygyny aýdarlar. Bellesek Türkmenistanyň öz raýatlary üçin wiza düzgüniniň ornaşdyrylmagyny soranyndan soň Türkiýede bir kanun türkmen migrantlaryny ele salmak we gysga wagtyň içinde olary ýygyna deportasiýa etmek tagallalary hem güýçlendirildi. Soňky ýyllarda hususan da global koronavirus pandemiýasy döwründe Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlylaryň syýasy we raýat işçiligi ýokurlandy. Eklenç aladylary sebäpli Türkiýede ýaşaýan türkmen migrantlary öz hökümetleriniň Türkmenistandaky durmuş ykdysady problemalary sözgü tapmaýysynda nähili bolup Stambulyň durly sebitlerinde ençime protest aksiýalaryny geçirdiler. Türkmen migrantlarynyň arasyndaky protest hereketiniň işçiňleşmeginiň ýyzy süre häkimetler Türkiýedäki migrantlary nysana alyp başladylar.
Türkmenistanyň dürli sebitlerini howpsuzlyk işgärleri orta mekteplerde okuwçylaryň smartfonlaryny barlaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy şeýle barlyklaryň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tarapyndan Balkan welaýatynyň käbir orta mekteplerine geçirilenini habar berýär. Garaşly Türkmen Nokot News neşri Aşgabatda we Daşowutda hem polisiýa uniformaly adamlaryň mekteplerde smartfon barlyklaryny geçirýänliklerini habar berýär. Türkmenistanyň mektep okuwçylarynyň telefonlarynyň barlanmagy geçen hepdäniň dowamyna batlany. Maglumaty görä Balkan welaýatynyň Türkmenmaş sebitine ýerleşýän 26-njy, 29-njy, 1-nji, 3-nji we 10-njy mekteplerine barlyk geçirildi. Balkandaky barlyklara polisiýa işgärleri bilen bir hatarda welaýat bilim bölüminiň işgärleri hem gatnaşýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy 16 sentýabrda Balkanda geçirilen barlyklaryň netijesinde VPN hyzmatlarynyň peýdalanyp internet ulgamyna baglanýan mektep okuwçylarynyň enatalaryna howpsuzlyk işgärleri tarapyndan haýbat atylanýyny habar berýär. Türkmen Nokot News neşri häkimetleriň mektep okuwçylarynyň telefonlaryna fiýaty maglumatlary we pornografiýa materiallaryny gözleýänliklerini habar berýär. Smartfony VPN ulanýan çağlar anyklanyp olaryň enatalary MHM idaralarına çağırıldı. Olar öz çağrılarının edep terbiyesine jogapkärçiliksiz çemeleşmek daýyplany diýip Azatlyk radiosynyň çeşmeti maglumat berýär. Türkmen resmiýetleri mekteplerde geçirilýän telefon barlyklaryny okuwçylaryň ahlak terbiyesini kämilleşdirmek aladalary bilen düşündirýärler. Balkan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir mektep resmiýeti smartfonlaryň ýokary synyp mektep okuwçylarynyň ahlak terbiyesine yaramaz täsir edýänligini gurrun berdi. Balkanda bir mektep müdüriniň terbiýeçilik işleri boýunça orunmasary hususan ýokary synyp okuwçy ýaşgylaryň hemde oglanylaryň arasyna smartfonlaryň ýaşlaryň ahlak ötüşine yaramaz täsir edýänligini, munyň netijesinde soňky ýyllarda okuwçy gyzlaryň gaçyp ýer durmuşa çykýan halatlaryna we oglanylaryň internet ulgamy arkaly biji oýunlaryna gatnaşýan halatlaryna köp duş gelinýänligini gurrun berdi. Azatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli mektep resmiýetiniň şahsy maglumatlaryny çap etmeýär. Türkmen resmiýetleri häkimetleriň smartfon barlyklaryny ahlak aladalary bilen düşündirmäge finansiýar. Ýöne Türkmen hökümeti ontudym ýyllar boýy internet ulgamyny berk çäklendirmekde tanqid edilýär. Diňe bir okuwçy ýaşlaryň arasyna däl eýsem häkimetler tutuş ýylan tarasyna dürli usullar bilen internet ulgamyny berk çäklendirmek ugruna aýratyn tagalla edýärler. Bir tarapdan häkimetler ýurdun howpsuzlyk edaralarynyň tehnik mümkinçiliklerini ýokarlandyryp ýylatyň internet ýetirliligini çäklendirmäge finansiýalar. Beýlek tarapdan dilden edilýän görkezmeler we gorkuzmalar bilen ýylaty internet ulgamyndan daşda saklamaga çalyşýarlar. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň habarçylary howpsuzlyk gulluklarının işgärleriniň raýatlary VPN ulanmalyk barada kasam içmäge mejbur eden halatlarynyň hem bolanyny habar berdiler. Balkanda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan mektep müdüriniň terbiýeçilik işleri boýunça orunmasary okuwçy ýaşlaryň smartfon ulanmagy bilen bagly öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilmeýändigini aýdýar. Ýa-da 2020-nji ýylyň fevralyna dünýäde koronavirus epidemiýasynyň mewj almagy başlandy ullary Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow çağalaryň ýetginjekleriň we dürli ýaşdaky adamlaryň köp wagtlaryny kompýuteryň, telefonyň we planşetiň başyna geçirmekleriniň adam taglygyna ziýan ýetirýändigini aýtdy. Şonu Berdimuhammedow ýaşlary täze tehnologiýalara derek milli oýunlara çekmäge, olary milli medeniýeti, dili, edebiýaty, tarihi we sportu söýdirmäge çağırypdy. Erkek oglunlaryň arasyna internetde humar oýnaýan ýa-da başga sport oýunlaryna pul goýan ýaşlar köpelýär diýip Balkanyň mektep müdüriniň terbiýeçilik işleri boýunça orunmasary Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Dünýäde koronavirus pandemiýasynyň başlan döwürlerinde smartfonlaryň we planşetlaryň adam taglygyna ýetirýän ziýanlary barada köpçülikde çykyş eden Berdimuhammedow aradan 2 ýyl soň 2022-nji ýylyň ýanwaryna goňşy Gazagystana turan halk gowdgalarynyň arasynda internet ulgamyna kudurly maglumat çeşmeleriniň Türkmenistanyna berk çäklendirilmegini howpsuzlyk ýolbaşçylaryndan berk talap etdi. Ýurtda ýylatyň internet ýetirligini giňeltmek wadaları bilen häkimet başyna geçen Gurbanguly Berdimuhammedow 2016-njy ýylda Serhesiz reportýorlar guramasynyň dünýäde azat metbuatyň ýagdaýy boýunça çap eden hasabatyna internetiň ganym düşmany gylan edildi. İnternet ulgamy boýunça edilýän gödäwçilik işleri talaba laýyk alınıp barylmady diýip Gurbanguly Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň ýanwaryna geçen ýylyň jemlerine bagşlanyp geçirilen howpsuzlyk ýygynyny aýtdy. Bu internet ulgamyna kudurly maglumat çeşmelerini çäklendirmek işlerini kämilleşdirmegi howpsuzlyk ministrinden talap etdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýyllar boýy sosial torlary, türli habar çeşmelerini çäklendirip gelýär. Şol bir wagtda ýurtda VPN ulgamlaryny çäklendirmek ugruna häkimetler tarapyndan ýygyderli tagalla edilýär. Galberse de smartfonlara VPN ýüklemek hyzmatlaryny hödürleýän telefon ustaları häkimetler tarapyndan ýygyderli izalanýar. Türkmenistanyň mart aýyna prezident çarşyp Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow häkimet başyna geçeli bäri ýurt häkimetleriniň VPN gödäwçiligi güýçlenýär.
Türkmenistanyň ilaty onsuzam dünýäde iň haýal internet hyzmatlaryndan peýdalanmaly bolýarlar. Britaniýaly barlygçylar geçen ýyl geçiren barlyklaryna salgylanyp sentýabrda çap eden hasabatyna dünýäde iň haýal tüýdükli internetiň Türkmenistanyň ilatyna hödürlenilýändigini anykladylar. Hasabaty görä Türkmenistanyň internet tüýdügi bilen 5 gigabaytlyk kinony 15 sagatda indirip bolýar. Şeýle çäkli internet tüýdügi bilen Türkmenistanyň internet ulanjylarynyň multimedia maglumatlardan, suratlardan we video maglumatlardan peýdalanmak mümkinçiligi ymykly çäklendirilýär. Çağılaryň smartfonlaryny VPN taplan enatalary eger çağılar ýene-de bir gezek internete girse, olaryň işden kowuljakdygy, eger gerek bolsa, jinayet jogapkärçiligine çekiljekdigi duýduruldy. Bu barada dilhat alyndy diýip Balkanly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Qırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarow qırgızlary geçen hepde Täjikistan bilen serhetde bolan gany çakmışyklar barada tasdiklanylmadyk onlaýn habarlara üns bermezlige çağırdy. Qırgızstan täwişlerde ölenleriň ýasyny tutýar. Qırgız-Täjik serhedine çakmışykda ölenleriň sany 100 golaýlady. Başbaşda gatyjyklaryň arasyna baglaşylan ýaraşyk ulalaşygyndan soň wakanyň bolan ýerine iki Merkezi ýurdunyň goşunlarynyň birlikdäki gödäwçiligi ýola goýuldy. Howpsuzlyk işgärleri bilen birlikde ölenleriň we yaralananlaryň arasyna aýallaryň we çağalaryň hem bardygy aýdylýar. Bu maglumatlar garaşsyz ýagdaýda tasdiklanyp bilinmedi. Qırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarow 19 sentýabrda halka ýüzlenmesine sabır we asudulgy çağırdy. Hemde Qırgızstanyň goňşulary bilen dostlukly gatnaşyklaryny bozmak üçin manipulativ häsiýetli maglumatlaryň onlaýn paýlaşylýanyny öňe sürdi. Biziň terhetlerimizde bir kanun kesip geçmek synanşyklarynyň öňüni alyp biljek ukyply goşunumyz we edermen söwüşüjilerimiz bar. We olar biziň territoriýamyza şular ýaly bir kanun girmek synanşyklary ýygyna serpikdirmek arkaly muny açaçan subut etdiler diýip Japarow aýtdy. Birazdan Qırgız häkimetleri ýurdun Günorta Batken sewitini 14-17 sentýabr aralygynda bolan çakmışyklarda 59 Qırgız raýatynyň ölendigini ma'lum etdiler. Täjik häkimetleri çakmışyklarda 30 Täjik raýatynyň ölendigini aýtdy. Ýöne Ýewropa Azatlyk radiosynyň Täjik gullugynyň çeşmeleri 39 Täjiksanynyň öldürilendigini habar berdiler. Iki Merkezi ýurdunyň daşary işler ministrleri birigi artilleriýa, raket atyjylary we minamyotlar ulanmak arkaly ýaragly agresiýa etmekde aýplady. Sowet Soýuzy 1991-nji ýylda dargaly bäri Merkezi Aziýanyň köp sany serhet sewitleri dawaly bolmagyna galýar. Hususan Qırgızstanyň, Täjikistanyň we Özbegistanyň serhetleşen sewiti bolan Durnukly Fergana jürgesindäki köp sanly eksklawalaryň golaýyna ýagdaý çylşyrmydyr. 970 kilometr uzunluğu bolan Qırgız-Täjik serhediniň tas ýarysy heniz kesgitlenilmedi. Bu bolsa iki ýurt 30 ýyl odal garaşsyzlyk alaly bäri gaýtalanýan dartgynlyklara getirýär. Bu aralykda Merkezi ýurtlarynyň hökümetleri şol sany Türkmenistan Qırgız-Täjik serhedine çakmışyklar barada dumýar. Sewit ýurtlarynyň döwlet başçylary ýa-ni ýakynda Özbegistanyň Samarkand şäherine geçirilen Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine duşuşdylar. Täjik-Qırgız serhedine soňky çakmışyklar esasy maksatlarynyň biri sewitde parahatçylygy saklamaga gönükdirilýän Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitiniň geçirilýän wagtyna gabat geldi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sammitde sözlän sözüne Türkmenistanyň Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyna öklümne howpsuzlygyň dayanjy hökmüne garaýanyny aýtdy. Häzirki döwürde dünýäde bolup geçen çylşyrmy ýagdaýlar aýratyn jogapkärçiligi, parahatçylyk, söýüjülük ýöreliglerine ýerýän döwletleriň jebisligini, ählumumy we sewit howpsuzlygyny saklamak gapma garşylyklara yaramaz bäsdeşlige ýol bermezlik boýunça umumy strategiýany ýoly goýmaklaryny talap edýär. Şu babatda Türkmenistan Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyna öklümne durnuklygyň möhüm dayançlarynyň biri hökmüne garaýar diýip prezident Serdar Berdimuhammedow Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň Samarkand sammitine eden çykyşyny aýtdy. Ýöne Türkmen prezidenti Türkmenistanyň Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasyny öklümne durnuklygyň dayanjy hasaplaýanyny oglan edýän mahaly guramanyň iki agzasy Täjikistan we Qırgızstan biri bilen serhed üstüne ýaragly çakmışýardy. Guramanyň iri agzalarynyň biri bolan Russiýa goňşusy Ukrainanyň üstüne esassyz çözmegi dowam etdirýärdi. Guramanyň hyzmatdaş ýurtlar bolan Azerbaýjan we Ermenistan arasyna dartgynlyk dowam edýärdi.